Salam, gadyrly watandaşlar. Häzir men öz e, ýerli bibliotekamyza geldim. E, bu ýerde tomsuna çagalar e, nähili wagtyny geçirýärler, şolar barada. Öz obamyzyň bir, bir, bir kiçiräjik bir bibliotekasy, ýaňky kitaphanasy. Ine şu ýerde her hili ýaşly çagalaryň kitaplary bar, CD bar, bärde her hili filmler görüp bilýär çagalar öz ýaşyna görä. Bärde mugt kitaplar bar diýip ýazylgy dur. Aşakda. Islendik ýaşdaky çagalaryň kitaplary. Isleseň ine kompýuter bar, näme göresiň gelse, näme haýsy kino alyp e, şuň içine sokup görüp bolýar kompýuterde. Oturan ýeriňde ýa öýüňe äkidip görüp bolýar. Dürli ýaşdaky çagalaryň çagalaryň oýunjaklary bar bu ýerde. Meniň diýjek e, zadym şu çagalary e, hökmany suratda okadyp öwretmeli. Çünki 10-12 ýaşyna çenli çaga diýeniňi etdirip bolýar. Oka diýseň okaýar. Oýna diýseň oýnaýar. Ýok, ondan soň çaga okuw okatmak gaty kyn düşýär. Eger şo momentleri, şol pursatlary eliňden gidirseň, soň gaty e, kyn bolýar. Eliňde tutmak, diýen etdirmek kyn bolýar. Özleri kompýuter oýnaslary gelýär, ýa eline telefon. Ýa sen işde wagtyň oýun oýnaýarlar, kompýuterde bolsun, planşet bolsun, telefonda bolsun. Gepiň gysgasy çagalary başdan gaty berk tutmaly. Sebäbi çaga näçe köp okadygyça şonça köp bilýär. Soň mekdebi ýokary klasa baranda-da mekdebi gutaryp ýokary okuw jaýyna girende-de özi üçin aňsat düşer. Şonuň üçin şular ýaly pursatlary elden bermeli däl. Men şu şu günki ýene sýužetimi şu çagalar üçin bagyşladym. Bu esasanam enelere degişli, çünki eneler köplenç çagalar bilen öýünde galýar, çagalaryna terbiýe berýän köplenç eneler. Şonuň üçin men şu enelere şu maslahaty berýän. Ynha dürli-dürli ýaşdaky çagalaryň kitaplary bar. Onnoňam şu bir kitap meselem çaga oka diýeňde bir kitap eline bereňde şuny bir günde ýa iki günde oka okap gutar diýip ýaňky aýdyp durmaly. Okap gutarmasyny maslahat bermeli. Talap etmeli, has takygy talap etseň has gowy. Bolmasa çaga özünden bilip kitaba ýapyşyp, kitaby söýüp duran çaga ýok. Hemmämiziň bilşimiz ýaly hökman bir bahana tapýarlar, okaslary gelenok. Oýun oýnasy gelýär. Şol sebäpli öňüňizde bir raspisaniýa düzseňiz has gowy bolar. Çaga meselem, siz işde wagtyňyzam näme etmeli? Sagat 10-a çenli, sagat 12-ä çenli, soň her 2 sagatdan 2 sagatdan raspisaniýa düzüp belli bir wagty ölçäp bermeli. Şol aralykda ýarym sagat ýa 45 minut oýun oýnap bilýär. 45 minut goý naharyny iýsin, okamaly wagtlary okasyn. Belli-belli wagtda oýun oýnamaga-da rugsat bermeli, kompýuterde bolsun, düýpgöter, düýpgöter kesmeli dälde. Şol belli bir wagt ölçäp bermeli hemme zadyna. Şonam ýazyp öz çagaň öz komnatynda asyp goýýaňyz. Indi şol sagada seredip işlemäni öwrensin çaga. Her her 2 sagatdan näme iş etmeli. Ine, meniň şu enelere berjek maslahatym çagaňyza. Endik bolsun, öwrediň, kitap köp okasyn. Diňe oýun oýnamak bilen ýa kompýuterde oturyp bir bir zatlara seretmek bilen gününi geçirmesin. Bizde geçen dördünji gün kanikul başlady. Bu Amerikada biraz gijräk başlaýar-da kanikullar. Iýun aýynyň 24-üne başlady. Geçen dördünji gün, bu günem ikinji gün. Bu günem 29-y. Şol 2-3 aýyň içinde-de gysga wagtam bolsa boş geçirmez ýaly belli-belli işleri bölüp bermeli eder ýaly. Kim gimnastika gatnaýarmy, kim surat çekmäge gatnaýar. Çagalar tomus kanikul wagtynda bolmasa başga nähili kružoklara gatnaýan bolsa-da yzygiderli şol tomus aralykda boş oturmasyn çagalar, hiç hili eli boş bolmasyn. Ynha meniň bir ene hökmünde biziň şu türkmen enelerimize etjek maslahatym, şu gelin-gyzlarymyza berjek maslahatym ine şular ýalyrak. Bolýar onda, sag boluň şu günlükçe. Bize bu zatlary näme üçin diýýänimiň sebäbi bize hökman bilimli, ylymly nesiller gerek. Şonuň üçin bize gaýrat etmeli bolýar eneler hökmünde. Bolýar sag boluň. Ýene görüşeris.